Hormatly Ata-Watan YouTube kanalımızın tomoşaçylary we agzarlary. Men käde size şeýle ýüzleme bilen çykyş edip gelýän. Ýagny biziň Ata-Watan TV YouTube kanalymyz, Ata-Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň alyp barýan işleri bardy. Iň soňky ýeten tebitlemez bardy. Bu ýerdäki esas maksadymyz näme? Biziň indi toparmyzyň alyp barýan işlerini size gysaça tanıştyrmak. Indi häzirki ýagdaýda biziň agzar sanymyz 9000 boldy. Bu gysawatyň içinde 6 aýyň içinde bir näçesi biz agzar sanymyz artdy. 37 orta salamyzy agzar sanymyz artdy. Birem ine şu Google'dan bir mail geldi. Soňky 28 güniň içinde biziň Ata-Watan Türkmenistan.com saytymyza Google search'ten 100K bolupdyr. Ýani 100.000 gezek Google'a girip gözlep edilenden sonra biziň Ata-Watan habarlary şu gözledenlere getirilipdir. Google bize gutlaýasy bir helemeýli beripdir. Ýene de birzat Alexa diýip bir sanowa Alexa'da dünýädäki ähli saytlaryň reyting tutulýar. Olarda da biziň ornumuz dünýädäki ähli saytlaryň içinde ilkinji 5000 içinde. Bu gysaçyk biziň şu wagtky ýadylamaz. Indi biz nämeler etýäs? Gözüňiz bilişiňiz ýarak YouTube kanalymyzda size halkara uçur bilen magnaşyk habarlar getirip gelýäs. Halkara okuw bilen magnaşyk habarlar getirip gelýäs. Indi biziň Ata-Watan ýyldızlary şow gepleşigimiz bar, indi perwan alyp barýany. Indi biziň täze bir proýekte başladyk, täze bir taslama başladyk. Gülälik edip grupa bilen Huma ýadyny bir kino serial çekip başladyk. Hep bolsa indi kaýň içinde ýetişip bilsek, onam Ata-Watan TV YouTube kanalymyza ne size getireriz. Ýene de bir aýdasym gelýär. Ine köp soralar gelýär halkara uçur bilen magnaşykly. Adaty uçurlar haçan başlardy, ýa-ni bilemizok. Bilýärmiz, goýardyk eýem. Ýa-da mesalan üçin uçur biletler bilen magnaşyk soralar gelýär. Uçur biletlerini ýerden bolýar, biz nähilli? Ine biz Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň haçan reisler diýilýär, gatnawlaryň boljagyny, ýürüti gatnawlary bunu Türk Hava Ýollarynyň öňünden alýar. Ne size kädesini video habar okunýa ýetirýär. Köplen şäherde biziň saytymyza goýýar, ne ýetirýär. Ýani çeşmemiz şu. Ýöne biz olardan şu maglumaty bilet nähil alynýar, nerden almaly, nähil almaly biz bilemizok. Bilýän adamyz ýetirýär. Ýene barda Rus S7 aviakompaniýasynyň kinamasy, Russiýanyň Türkmenistandaky ilçihanlygynyň jemgyýetçilik torlaryna paýlaşylýar, biz hem şonu size ýetirýär. Ummanalynda biz şolary ýöne ýan gaýtışymyz ýalyk köp soraw gelýär. Bärdekden üçin muny ýöne bir näçe aýdan bolupdylar. Köp soraw gelýär. Uny näçe aýsakda men kürünçi gaýtyrmakda ýani ýokmy kadiýa täbi. Şo bardak sorawlaryň hemmetine jogap berip bilemizok. Bilet ýerden boly. Ýani diýişmeýärler, ine bilýärmiz, goýardyk bilemizok. Ýene biziň toparmyzyň maňa sözlük applikasiýasy bar. Ine dil öwrenmek isleýänler üçin, esan çağlar üçin suratly sözlük bar, oýunly sözlük bar. Ine bir täze ýene bir neme başladyk her gün 5 sanak söz size awtomatik şekilde gelýändir. Ona bir size gysaç gaýdasym gelýär. Ýene ordat halkara okuw bilen magnaşykly. Indi bundan sonra biz ýuwaş-ýuwaş şuny has köp durar. Sebäbi geçen ýyl taliplerimizin bir topary taşyryklary ýürüti suratly olaryň gitdiler, okap başladylar, okap ýörler. Indi biz ýene de Ata-Watan Türkmenistan.com saýty bolup, birinji bolup size Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän ýokary halkara ýokary hojaýlarynyň ýokary mekdepleriniň sanyny ýetirdik. Biz şonda mesalan üçin birinji Türkiýanyňkini, ikinji Russiýa Federasiýasynyň şeýle hem garasy döwlet anlaşmasyny ýene bir näçe döwletniňki ýetirdik. Näip bolsa ýakyn günlerde biz size Xitaýynkyny, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, ýene de türkmen talipleriniň iň köp gitýän ýurtlarynyňkyny size ýetirer. Eğer başka da haýsy ýurtlaryň haýsany öýren ýokary hojaýlary bardaky maglumatlar alasyňyz diýse, o ýerde 1600 sanak ýokary hukumatdyň ady we 1600-den hem gowrak. Hem de ýeke ýazyp nämetmek mümkinler. Şonuň üçin esasen biz näme etýäs? Iň köp türkmen talipleriniň gitýän ýurtlarynyňkyny birinji nowat ýetirýäs. Ýöne şu maglumatlaryny ýydan bilersiňiz, Ata-Watan Türkmenistan.com saýtyna girin. Şöyle bilim bir bölümimiz bardyr, şu bölümde alyp bilersiňiz. Şeýle hem biziň Ata-Watan Türkmenistan saýtymyzyň Google Play Marketde applikasiýamyz bar. Şona mod ýükläp alsaňyz, eger siz habarlary göni size göngeler ýaly bilersiňiz. Bizim YouTube kanalımız vardı. Gysaçyk aýdyp da bir şey bärdäki jemläşme gelýär. YouTube kanalymyzda
Biz bir näsany gepleşikleri ýetirýärdik, ýani aýtdyk ne Atawatan ýyldızlary şow gepleşigimiz we ne täleýine aman hep berip başladyk. Ne men öýle alyp barýanym ne biznes sabaklar we şeýle hemine habarlamaz we ne hep bolsa ine sizin hem tekliplerinize garaşýar. Biz has ne çağlar üçin tanantlamamız var. Şo tanantlama ýüze çykarjak hatlara medetimiz gelýär. Ne men demär ýene bir gepleşik formatynda olarmy, başgarak formatda bolarmy bilemok bolýan. Bir çağlaryň arasynda ýa belli bir ýaşdaklaryň arasynda da Türkiýede, Osses Türkiýede bir gepleşik bar, näme programa bar. Edil şunlara biz bir ýene bir mailnamamyz bar. Başga da ne başga teklipler bolsa da maksadymyz näme? Maksadymyz ine size YouTube kanalyna giren wagtyňyzda tomoş etbiljek bir platform bilen garşyňyza çykmak. Platformy size ýetirmek. Bärtek esas maksadymyz size şu ýerge gireňizde ne tomoş etip boljak, hem özüňiz hem çağlaryňyz bilen maşgalaryňyz bilen gyzykly bir şekilde etbiljek wagtlar size ýetirmek isleýäs. Ine şonuň üçin biz näme kanalymyzda has işçileştirip has gowdatlary ýetirmek, ine mysal üçin serial, bu serial ne diýip bolsa bu bizim üçin bir tejribe, bir başlangyç. Ne diýip bolsa Humaýat serialymyz onan bir gowy bolar diýip umyt etýäs. Ine şu wagt şonuň düşürilmek prosesi dowam etýär. Onan bir ýakyn günlerde size ýetirer. Başga da alkar uçur bilen manyşykly beýle habarlarym size ýetirip durarys. Ine soralarňyz bolsa, başga da kommentleriniz bolsa, pozitiv tankitleriniz bolsa bize ýetirip durun. Bizim maksatymyz näme? Size bir peýdaly işler ýetirmek. Häzirçe hoş sag bolun. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň.